Çempionada üstünlükleri besenýär. Duşuklar spordyň bu görnüşiniň barha meşhurlygy eýe bolýanyny görkezýär. Häzirki wagtda giňgerimde dowam edýän basketbol boýunça ýurdumyzyň çempionady üstünlükleri besenýär. Awraýly baýrak urna qyýaş hünärmenleriň, tälimçileriň uluklanmasyna eýe bolýar. Duşuklaryň çekilişikli häsiýeti besenýänligi gowunurjydyr. Türgünlere sportun ötüşüne döwlet derejesine üns berilmeginiň üstünlükleri tarap önemli başlangyçdygyny hünärmenler belliýärler. Birinjilik urna qyýaş türgünlerimiz üçin halkara oýunlaryna taýýarlygyň bir tapgyryna bolýar. Basketbol boýunça geçirilýän ýaş usatlyň kemale gelýänligini äşkär edýär. Duşuklar sportun bu görnüşiniň barha meşgullygy eýe bolýanyny görkezýär. Bu ýagda ýurdumyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlandyrýar. Munyň özi Mehriban akademiyanyň sport ulgamyny amala aşyrýan özgertmeleriniň üstünlükleri besenýänligine şaýatlyk edýär. Türgünlerimiziň usatlygyny ýokarlandyrmak üçin ýurdumyzda döwre wap ýat ördüli. Ýaşlaryň ýygydaly geçilmegi türgünniň barha kämilleşýäniniň tutnamasydyr. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyna Aşgabat şäherindäki sport mekdeplerine ýaş, zekinli, ýeňşe okuyply türgünleri çağırykdan ýüze çykarmak, ýürütürleşdirilen şertlerde taýýarlamak we halkara derejeli usatlyga çenli ösürmek maksady bilen paýtatymyzyň ýaşaý jaýlarynyň ýanlaryna ýürütüdirilen sport meýdançylaryna Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş bilim müdürlükleri tarapyndan sportyň bir näçe görnüşleri hem türkmen milli oýunlary boýunça köpçülikli sport şäherleri geçirildi. Olara häzirki diňe aş günlerini şadyan we gyzykly geçirýän mektep okuwçylary ululuk howetlik bilen gatnaşdylar. Şeýle ýaşlar guramasynyň köpetdi hem bagtyarly tarap geňeşler tarapyndan ham geçirildi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna Türkmenistan bir taraplyň mekan ýyly münasibetli geçirilen maslahat dörlüt şäherlerden goşdy. Maslahat şu ýylyň dowamynda sport ulgamyny anyp barmaly işler dogurusynda giňişlen görüň edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň we Mary welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň sport mektebiniň guramagyna geçirilen sport bäsleşikleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Hadar Derýa ifadany aqym olumçylyk mektebine geçirilen ýaşlarda oňatnaşan talipler özleriniň başlandyk